De Araplaň bir meseli bar jemaatla. Insan harisun lima muni'a diýýär. Bir zady etme diýseň, şony bir edesi gelýär, adamyň tebigatynda bar diýýär. Bir zada barma diýseň, şoňa barasy gelýär diýip. Enemiz Hezreti Aýşa aýtýar, bir topar adamlaň tebigaty bardyr diýipdir. Şolara şu ýanyp duran gara kömüri-de iýmek dogry däl-hä diýseň, şu kömür-ä bir dadyp görmeli-aý diýer diýipdir. Birnäçe adamlaň tebigatynda bar diýipdir. Şu bir zady görme, barma diýseň, şonda bir zat barmyka diýip garaz barasy gelip durjak diýipdir. Şu ýanyp duran garalyp kömür bolan, kömür bolan közi dagda ýa közüň özünde iýmäň-ha diýseň, bir ogrynça bir gabatdaşyna bir iýip görmeli diýip aýdar bir topar adamlar diýipdir. Ine muň Allahy Züljelal ozal golaýyndan barmaň diýipdir. Şu ýaňky bagyň. Eger o baga golaýlasaňyz, iýseňiz, onda özüňiziň derejäňize zulm etdigiňiz bolar, derejäňiz nuksana düşer diýipdir. Atamyz Adam, enemiz Hewene Bismillah aýak basypdyrlar jennete. Allahy Züljelal içerliňiz bilen Hemmämize jennete girmek nesip etsin. Allahy Züljelal içerlemiz bilen hemmämize jennete girmek nesip etsin. Allahy Züljelal fazly keremi bilen rahmeti bilen lutfy bilen Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň hormaty we şefaaty bilen hemmämiz içerlemiz bilen jennete girmek nesip etsin. قال العلامة الشبلي في أحكام المرجان في أحكام الجان وإن آدم حين دخل الجنة قال لو أن لي خلدا فيها Adam atamyz ozal bilýär-de, üç-dört hepde mundan ozal geçendir. Müň ýaşajak, müň ýaşyndan 40 ýaşyny Dawut pygambere berdi. Bu gürrüň ozal geçdi. Jennete girende aýdypdyr, Bä, jennetde hemişelik ýaşamaly ýer hemişe bolsa gowy boljakdy diýipdir. Ýagny men jennetde hemişe däl diýdigi-de, şon ozal ömri müň ýaşajagy belli. Ozal bildirildi Allah tarapdan. Özi-de sorady men näçe ýaşajak diýip. Jennete girende aýdypdyr, Lew enne li huldan fiha. Jennetde hemişe ýaşasam-da diýipdir. Hemişelik däl-de. Biz Adam ataň oglanlary hemmämiz-de biz bilmeli, hiç bir nygmat bizde hemişelik däl-de.